Salam silahlar bilen yine men İzzetullah Adil, Yalqın TV kanalında siz aziz tomaşacılar huzurunuzda karar taptım. Umid etken sağlıkta yaşap yören bolsanız deyip. Aziz tomaşacılar, biz bugünkü programda Ustad Maya Safarova'nın özleri yazıp ve öz seslerinde Türkmenlerin qiz genlerinin zülfleri veya saçları barasında berin malumatlarını sizler bilen bile paylaşacak. Görelim ve dinleyelim ustadımız Türkmen qizlarının saçı hakkında näme dip gürleýärler we näme düşündirýärler. Onda gelin birlikte dinlep seyredelim. Yüpekdendir tar saçım. Alıslardan çağılığımda beynimde mekam ornap qalan yakımlı hudinin sesi gelýär. Ak gayanın etegi, torgoy kuşun yatağı, yelewsende ülpüldär, uzugymyň gulpagy. Yelewsenne ülpüldeýän gulpaklar mehrem ene hudisiniň jadylaýjy owady bilen östi uzady. Soňra bahar gelip ýad ýagşynyň boşlukçysy garry mama sanajyny kakıp başlandan çağalar ýagşyň aşagyna iki baka ylgaşyp sanawaç bilen öz ýürek arzuwlaryny asmandan ýagýan ak nurdan dileýärdiler. Öz taçym ösmeseň pes, atyma düşük, bilime goşak. Ene mehrinden dören hudu bilen asmandan iňýän ak nur bir owodollygy, Türkmeniň ar namysynyň nişanasyny, denanyň gödelliginiň nusgasyny qara taşlary döretdiler. Beýleki halklarda da taşlara ünit berilýändir. Ýöne denan gödelliginiň ödeni bolan taşlar hakda Türkmen halkynyň arasynda däp desurlar, arym anançlar diýsenken. Türkmenler çağa dünýä iňenden meýlek onuň taşlary hakda aladalanyp oýarlar. Ol Çileden çykandan soň, ýagny bävek doglandan 40 gün geçenden soň onuň taş şagarlaryny sirip ilkinji gedek gulpak toýuny toýlaýarlar. Çile taçını arataca depelenmeyecek yerde gömýärler. Sebäbi hapa yerlere çağanyň taçı düşse, ağlar wakyn oýnamagynyň hawatyr edýärler. Beýle çağalar ulalanyna ketelbent kelle agyrly boljakmyş diýip gorkýarlar. Çağanyň taçyny daýysyna, ýagny çağanyň enesiniň erkek doganyna sirmaga ananýarlar. Egerde daýysy gaharjan gadaply bolsa, çağanyň taçy hem ösegen hem gür bolarmyş diýip ırym edýärler. Qyýjagarlaryň taşlaryna aýratyn ähmiýet berýärler. Olaryň taşlaryny kiçikliginden örüp başlaýarlar. Taşlarynyň örüminiň arasyna ak we gara ýüpek bilen işlen alaja wagyny goşup örýärler. We göz degmek belasyndan goraýarlar. Maňlay taşlaryny ikä bölüp, alyn taşlaryny açýarlar. Sebäbi eger qyýr alyn taşyny açsa, bagtly bolýarmyş diýen düşünje bar. Şeýle bolansaň, halkyň arasynda alyn açygyň bagty açyk diýen pähmiň hem döremegine sebäp bolupdyr. Qyýrlar taşlaryny iki örüp, yerdelleriniň üstünden aşyryp öň tarafa goýberýärler. Gödelligiň aýdymçysy beýik türkmen şahyry Garajoglunyň söýgü tetirlerine bu barada şeýle Qara dülpün akça gerdenden aşır, ösen yerler dülplerinden tel alar. Ýa-da ala gözlü Türkmen gıyri çeker gider göçlerini, daramış gerdene dökmüş tel ýüpek taşlaryny. Qyýrlara diňe durmuşa çykarlaryndan soň toý gününiň ertesi öýrülen taşlaryny ýerlerine atmaga ruhsat berilýär. Toý gününiň ertesi täze geliniň ýene-de bir kiçik toýu başlanýar. Oňa baş salmak diýilýär. Geliniň taçyny örüp gerdeninden ýyda goýberýärler we qyýryň tahyýatyny ýa-da ýaglygyny onuň baldygyna, ýagny öýlenen qyýdyň qyýr doganyna sowgat berýärler. Bu däp qyýryň taçyny örüp ýerine atmak bilen oňa täze durmuşyň başlanýandygyny tez habar bermekdir. Türkmeniň saýrak bilbili, aşyk ýürekleriň aýdymçysy, aşk mülküniň şahy, Şahir Mowlana Petiň sözi bilen taraşlasak gelşikli boljak. Otyr ýarym qara dülpün darap boldy başa öýme bürenip, emaý bilen mahmalyny bürenip köňle hyýal taldy mahmalyň çeti. Şahirleriň kalbyny gozgolana salan qara dülpleriň eýesi bolmak türkmenlerde uly bir wezipe. Sebäbi taşlaryny hapa saklayan ýa-da kesip onu harlaýarlar hem şahirleriň gadaply nazarlaryny typmaýarlar. Mysal üçin 20-nji asyryň beýik türkmen şahyry Kerim Urban Nepetov
döwür şeýle döwür diýen goşgusyna. Men seni tanamadım. Gözleriňe ören tanış uy berdiň gıydymy sen? Taçyň näme ýarty garış? Dört örümüň şemal deýse seslenerdi şowur. İller kestim, menem kestim, döwür şeýle döwür. Umuman türkmenleriň arasynda saç kesmek kalanmaýar. Tebäbi ir döwürlerde adamsyna bigopalyk eden aýallaryň ýüzlerine kara çalyp, saçlaryny sirip ýa-da kesip atasyny döndürilipdir. Yüzü gara saçı kesilen bolsa özüne berilen adyň aşagyna azap çekmeli bolupdyr. Bu hereketler terbiýeçilik taýdan gaty ähmiýetli bolup, gelin gyýdylar öz buýsançlaryny, uzun gara saçlarynyň abryny saklapdyrlar. Ondan başga da halkyň arasynda diňe ýas wagty, ýagny adam ölenne onuň golay naçar howtarlary taşlaryny açyp ýaýyp gezse aýyp görülmeýär. Iki ogluny bir günde ajala aldyran terkerde beýik şahyr Seýitnazar Seýdiňiň goşa doğum destanına şahirin ayal doğunu oraz vaktin ağısında şeyle değiller. Naçar apaların gelip yatsın dünyam yanın alıp, saçın yayıp başa talıp, dünyam boy. Türkmenin poeziyasının adalet aydımçıdır şahir Mehmet Veli Kemine gözöllerin dülplerinin sevdasını etiyar. Dülplerin her tarına 100.000 tümen istesen, nağd bereyin pulların bir-birden sana dülpün. Taşların tarını sanamak mümkün bolmandan şahir gödeliň dülpleriniň hiç şeýle bahasynyň ýokdugyny aýtmak isleýär. Şahirler gödelleriň dülplerini dağlaryň genji hadynasyny saklayan ajdarha ýaly marlara, taşlarynyň garalygyny gijem kädip oklatýan garanqylyga, günäkäriň boynundan ýyldirilen kemendi dara, ýagny dara agacynyň ýüpine meňdedip çeperçilik bilen onuň waspyny ýetiripdirler. Goýmundan beýlegem türkmen gödellerining saçlarynyň waspy uzun saçlary ýaly uzasyn, aşyklaryň beýliniň goşogy bolsun. Türkmen edebiýatynyň öwrenji filolog Maya Semizade Saparowa. Sag bolun, ünserip dinleýäniňiz üçin. Berekella ustadymyza ören oňat we ýararly maglumatlary aýdyp berlep geçipdirler. Sizlerden hem minnettar bizi ýeke goýman videonyň soňunaça hemkarlyk edeniňiz üçin. Ustad Mayadan hem minnettarçylyk bildirýän bizim programımıza yardım edip malumatlarını yolanları üçün. Onda o santa yeni gelecek video çelli hemmelerinizde kudretli güçlü Allah Teala tapşıryan. Nida bolsaňyzam hoş sağ bolun. Allah yarlarınız bolsun.